Salam kaderli vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Men şun yeni kıssalı çıkmalı oldum şu efire. Bunun sebebim Türkmenistan'ın gelip qoğuşan haberlerin biri ören qıynaşlı haber. Men menin üçünnel bu hemmeler üçünem qıynaşlı haber. Bir tanışlamın biri şu Amerika'da yaşayan öyle deydi haberim var mı? Şu Facebook'ta deydi post koyuptırlar 7 saat çağa şu düğünün nokta yetim galı deyip ben aytdım yok haberim yok men Facebook'a girem yok deysem ona deydi şeyle bana gurun verdi öyle derdi Amerika'da yaşandım anırda kardeşler var eken şöyle ayarlı onun birini iyi verdim deydi öylerini ol çağaların inatasının yoğulunna bir küçül bolunmalı. Yönü şu çağacıkları 7 saat çağa şoları babuşka serediya deydi. Babuşka olsa ya inesi ya maması olmalı. Onun şol babuşka serediyan ekeni olin şol babuşkaları düğünün nokta aradan çıkıptır. Nehil yağdaydı aradan çıkanı belli del. Şocağa 7 saat yetim galan çağa şol babuşkalar serediyan ekeni. İnne olan babuşkalarım inni yoğunun bolsa şu çağalar bütün yetim galıptırlar. Şoňa ayarlı onu deydi, iyi verdim deydi, bir adoluk pulum bolsa kömek et, gayrat et deyip aytdım deydi. Barıp qaydıptır ayarlı onu şol öýlerini doğrudan şu 7 saat çağa yetim galyptır. Inni bu ýerde men aýtjak bolýanladım. Sözüm tapamak mene şu ad aytmağa emma inni şol çağalan gelejegini men gözüňme getirýänne olaň aç bolan günem bor, dok bolan günem bor. Bilim ya alım deyip o zatlara agdam oturjaklar, alımsız bilimsiz galjaklar görünüp dur. Şolaň inni iýmäge çöregi tapylsa da razy. Ene men özüme şeýle pikir edýän şu wagt şolaryň bir golpy bermeli wagty şu ýazgyny men ýürüýti adamlar şu zatlar size habar vermek üçin çykdym. Ene şu ýazgyny şoň üçin edýän. Näme de bolsa biz hemmemiz Türkmen halky bir-birimizi şular ýaly ýerde gollamaly diýip hatap edýän. Meniň bir özümiň ullakan edip biljek kömegim ýok, emma elimden geleni men ederim. Şol näme de bolsa kaderli vatandaşlar şu çağalary yetimligini duýdurmalyn. Bir iýjek çöreklerim bolsa, bir geýmäge eşigim bolsa, bir ada känne kömek edeliň diýesim gelýär. Inni o çağajyklaryň iň kiçijeginiň ýaşy 5-6 ýaş diýip aýtdylar da. Ondan soň iň uly çağalaryň arasynda iň ullarynyň ýaşy 15 ýaşynda kenne. Ondan jem 7 saat çağa diýdiler. Inni meniň pikirim şu jaga ullakanja oglanyň 15 ýaşlyca oglanyň bar bütün şu maşgalanyň eklenji şu jaga çağaň gerdenine düşýärdi. Şoň üçin men şol oglanyň öýde bilen gürleşip görmek isledim. Bana şu erti bir gün telefon nomerini tapyp berer diýdiler. Men özü bilen gürleşmek isleýän, eger başarsam başardygymdan kömek etjek bolan. Näme de bolsa inni Türkmenistanyň içinden hasap açanyň bilenem pul baranok özümiz onu gowy bilýäs.
şol bir çornuhot diýilýär-de, şu özümiziň tanışlamyzyň üstünden şey edip pul getirmesek Western Union'a işläne bankyna hasap açyp adyna hasap açyp oňa offline isen olam banklar boş iweren pulun adamlar albilnok bankyň üstünden. Şol sebäpli öz çornuhotlamyzdan pul iwermeli. Men aýtmaga söz tapamok, häzir zordan häzir şu zatlary şu kellemde jemläp oturna şu habary eşdenme irden saat 9-laň tögere bolsa şondan bäri uzakly gün pikir etdim nämeseň bolar nämeseň gowoljagyny uzaklygyny pikir edip şu karara geldim. Häzir men şu çykyşy soňçy edip oturyn adamlar gayrat edip yerli yerden kömek edeliň şu jagat çağalary yetim galypdyr. 7 sanjak çağı emma olary ogulluk gyýylyk aljak adamlaram bardyr ýöne hemme 7 çağan 7-sinen bir maşgala alyp bilmeýär. Her kim häzirki kyn nurdy, her kim öz çağasyny özü zordan ekleýär. Şol sebäpli 1-2 çağasyny almaklary mümkin, ýene bir maşgala, ýene bir maşgala, ýene bir çağasyny almak mümkin. 3-nji maşgala, bir-iki san çağasyny almak mümkin. Ýöne beýle etsek adamlar bir semýany dagydyp, ýagny sürgüniň jüjelerini dagaşýaly, ol bir semýany bir maşgalany dagytmak bolmaz. Bul ýalňyş pikir. Şu 7 san çağanyň 7-sinden bir semýada saklamaly, bular dagytmalar, ogully galjaga ýa gyýyldy galjaga berişdirmeler, paýlamalar. Bul adamyň ykbaly. Adamlar bul 7 sanjak dogan 7-sen bileje bir semýada bir maşgalada önüp össe gowy bolar. Şol sebäpli adamlar gadyrly watandaşlar hemmemiziň bilýäňiz hemmemiziň herimiziň özümiziň çağalamyz ba maşgalamyz da gaty agyr ýagdaý sebäbi bir yetimlik men öz başymdan geçen soň açyk eden günlerim meňem kän boldy. Ýylyň galynysyny giyip bulalım, ýylyň galynysyny iýip bulalım. Gaty kyn gününe ulalamsoň şol maşgalan ýagdaýyna gaty gowy düşünýän. Şoň üçin adamlar gelin bir ada känne kömek edeliň. Men şu videoň aşagyna hökman öz bank accountymy goýaryn, hem PayPal accountymy goýaryn. Kime haýsy amatly bolsa şo ýere pul oklap bilersiňiz. Hiç bolmany adamlar bir $3 bolsa, $5 bolsa kömek edeliň şo jagat çağalary. Inni okuw hakyna, bilim hakyna şu wagt aýdym oturjakdal. Iň bolmany şolar yetkinjek ýaşyna ýetýänçe nämede bolsa kömek etmeli. Eger hökümetde inni öňler dom rебёнка diýip barda детский приют diýip emma o taýlary häzir ýagdaýyny biljekdäl. Olar şolar ýaly ýere iwerilmese gowy 7 sanjak çağı özü bir maşgalada ularsa gowy. Inni şu jaga iň uly oglanjyk 15 ýaşly liderlerde şu enesi atasy ýok ýagdaýynda şu çağalary zakon boýunça edaralara işe girip işläp bilýärler. Öz başda şol 6 sanjak jigisini şol 15 ýaşly uljasy inni eklemeli bolýarda. Şoň gerdenine düşýär. Şol sebäpli adamlar biz bir çetde durmalyň, gayrat edip kömek edeliň. Menem näçe edip bildigimden edeýin. Eger şoň adyna bir daşarutda hasap açmalam bolsa men öz boynuma alaryn. Intak men şu jagat oglanyň özü bilen gürleşip bereýin. Inni eýem şolar ýaly uly maşgala şol çağan gerdenine düşen bolsa ol eýem şoňdan başlap ullukan adam bolýar. Şoňdan başlap ullukan adamlar ýaly pikir edip başlaýar. Ol çağanyň çağalyk döwri şo ýerde gutarýar. Sebäbi men gaty ýaşlykda özüm ýer ulalym. Men ul adamlar ýaly
Yam şu 10 yaşımdan beri jigilenme özüm seredip gelem soň ulu adamlar ýaly pikir edip bul adamlar bilen deňeden gürleşip bilýärdim. Yam çağalyk döwrüň şo ýerde gutarýan ekeni. Şoň üçin adamlar gelin şu näme kömek edebilseňiz taşda durman, gaýrat edin, kömek edin. Şu videoň aşagyna şol account numaryny goýaryn. Ondan soň ýene-de habar gelse men ýene çykyp size aýdyp bererim. Bolýa, sag oturuň, dinläriniz üçin taňa alkasyn.